Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda palta ýygymynyň pes derejede alınıp barylýandygyna ýene nägililik bildirdi. Bu prezidentiň soňky 10 günüň dowamında palta ýygymynyň depginini tanqidlamak bilen bagly ikinji waka boldy. Bu habarlaryň arasynda Balkan welaýatynyň häkimetleri palta hasylyny ýygnap almak uğrundaky tagallalaryny güýçlendirdiler. Şunlar welaýatyň edara kärhanalarynda işleýän işgärler köpçülikliň palta ýygymyna gatnaşdyrylýar. Bu aralykda paltaçy kärenneçiler bu ýyl Sewitin gowuça meýdanlarynda paltanyň hasyllygynyň pes bolandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günbatar welaýatyndan maglumat berdi. Türkmen prezidenti 25 oktýabrda ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatynda oba senat toplumuna gözegçilik edýän orunbasaryna we welaýat häkimlerine ýüzlenip ýurdun ençeme etrafynda palta ýygymynyň derejesiniň pesdigini aýtdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň türkmen liderine salgylanyp beren maglumatyna görä, Ahal welaýatynyň Kaka, Sarax, Tejen etraplarynda, Lebap welaýatynyň döwletli Köytenda, Hojamaz etraplarynda, Mar welaýatynyň Oguzhan, Vekilbazar, Murgap etraplarynda we Daşoğuz welaýatynyň Ruhwelend, Aktepe, Boldumsaz etraplarynda palta hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak işleri pes derejede alınıp barylýar. 25 oktýabrda prezidentiň gol çeken karary bilen Agajan Bekmuradow işde goýberen düýpli kemçilikler üçin diýilen kesitleme esasynda Mar welaýatynyň häkiminiň orunbasary wezipesinden boşadyldy. Azatlyk Bekmuradowyň işden boşadylmagynyň prezidentiň palta ýygymynyň pes derejede alınıp barylýandygyna nägililik bildirmek bilen baglanyşyklydygyny ýa däldigini anyklap bilmedi. Türkmenistanda berk döwlet gödäwçiligi astynda saklanýan palta önümçiligi ýurdun oba hojalyk puwdawynyň esasy özönleriniň biri hasaplanýar. Bellesek prezident palta önümçiligindäki möhüm möwsümi ýagny palta hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak işleriniň pes derejede alınıp barylmagyny soňky 10 günüň dowamında ikinji gezek tanqid etdi. Prezident 16 oktýabrda geçiren hökümet mejlisinde oba hojalyk tehnikalary, kabul ediş harmanhanalary, palta arasalayjy kärhanalary bökdönşsiz işledilmelidir hem diýipdi. 22 oktýabrda bolsa prezidentiň kakasy, ýurdun öňkü prezidenti we Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow häkimleriň iş alyp barşyna nägililik bildirip palta ýygymynyň pes derejede alınıp barylýandygyny aýtdy. Bu habarlaryň arasynda Balkanyň häkimetleri palta hasylyny ýygnap almak uğrundaky tagallalaryny güýçlendirdiler. Şunlar welaýatyň edara kärhanalarynda işleýän işgärler köpçülikliň palta ýygymyna gatnaşdyrylýar. Şugun Balkanawat, Gumdağ, Bereket, Serdar we Maktumly şäherleriniň büdjet işgärleri köpçülikliň paxta alınıp gidilýär. Olaryň arasynda saglyk, bilim, transport puwdoklarynyň, jemaat hojalygy müdürliginiň we oba hojalygy tehnika hyzmat bölümleriniň işgärleri bolup, olar köplençe ýatymlaýyn uğradylýar. Dip efirde atlandyrylmasylygyny soran Balkanly büdjet işgäri 25 oktýabrda aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä, büdjetçiler Serdar we Bereket etraplaryndaky gowaça meýdanlaryna alınıp gidilýärler. Palta ýygymyna gatnaşmakdan ýüzegirýän işgärlere adatçy bolşýaly işden kowuljak barada haýbat atylýar. Büdjet işgärleri Sewit häkimetleriniň bu tagallalary güýçlendirmeginiň sebäbiniň ýurdun häzirki we öňkü prezidentleriniň palta ýygymynyň depginine nägililik bildirmek bilen baglanyşyklydygyny hem aýtdylar. Geçen hepdäniň başynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we hepdäniň ahyrynda onuň kakasy öňkü prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow paxta ýygymynyň pes derejede alınıp barylmagynda nägili boldy. Sondan soňra welaýat häkimi paxta ýygymyny tez tamamlamak üçin elinde bar bolan işçi güýjüni dogly ulanyp başlady. Dip büdjet işgäri aýtdy. Habarçymyz büdjet işgärleriniň mejburi paxta ýygymyna mundan ozal hem çekilendigini, ýöne häzirki ýaly köpçülikliň häsiýete eýe bolmandygyny hem sözüne goşdy. Onuň maglumatyna görä welaýat we etrap hassahanalarynın saglyk işgärleri hem köpçülikliň palta ýygymyna çekilýär. Häzirki wagtda köp keselhananyň her bölüminde diňe bir lukman we bir şepaat uýasy işleýär.
Nätaglara seretmekde kynçylyk emele geldi. Bir lokman bilen bir şepagat uyaty nätaglaryň tarabyny ödäp bilmeýär. Dip bir saglyk işäri anonimlik şertinde aýtdy. Belaýatyň häkimiýetleri büdjet işärlerini paýta meýdanlaryna alyp gitmek işlerinde jemgyýetçilik awtobuslarynyň peýdalanýarlar. Habarçymyz bu ýagdaý sebäpli şäherlerdäki we etraplardaky jemgyýetçilik awtobuslarynyň köpüsiniň öz gatnawyny togtadandygyny aýdyp, munyň adaty ilatyň transport gatnawynda bökdönçlikleri döredýändigini belledi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada vilayet häkimliginden we onuň oba hojalygy hemde saglygy saklaýyş bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Bu çykyşlaryň arasynda paýtaçy kärenneçiler bu ýyl gowaça meýdanlarynda paýtanyň hasyllygynyň pes bolandygyny habar berýärler. Etraplaryň gowaça meýdanlarynda paýta tas ýok. Mejburi ýygym bilen paýta hasylynyň köpelmejektigi belli zat. Dip Balkanly kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak şu ýylyň iýun we iýul aýlarynda Türkmenistanyň dürli sebitlerinde anamal ıssy howa şertleri höküm sürdi. Käbir günlerde howanyň temperaturasy 48 gradusa çenli ýokarlandy. Şonda adatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary ıssy howanyň we ýiti suw ýetmezçiliginiň gowaça östürüp ýetişdirýän kärenneçiler we daýhan hojalyk eýelerini alada goýýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimiýetleri paýta önümçiliginde döwrewap tehnologiýalardan peýdalanylýandygyny, şol sanda paýta hasylyny ýygnap almakda döwrewap kombaynlaryň ulanylýandygyny aýdýarlar. Ýöne adatlyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerinde büdjet işärleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilýändigini ýa-da olardan ýygym üçin pul toplanylýandygyny awgust aýyndan bäri habar berip gelýärler. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkary guramalar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda berk tanqid edýärler. Türkmen hökümeti tanqidlary resmi reaksiýa bildirmeýär.